Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu jelesede has bir mowzu açyklasym gelýär. Gynansakda türkmen il arasynda ahunlaň hakynda bir teleke gyzabatlar külli suratynda Il arasynda biziň türkmen ilimiz agzyna alyp başlady. Türkmen ili awaldan ahun molla jamaata bir has sylag hormat bardy. Ki indi azalyp barýar şu zatlar. Türkmen ili awaldan şu ahun, ahun, ahun diýip bara şu küllen şu bir ak könek ferişte ýalak, pygamber ýalak Äslen ýalňyşmaly däl, güne etmeli däl, bir zat etmeli däl diýip düşündiripdirler. Ýani ahun molla ýani bar ahymy aňyr baş bir dogry adam diýip düşündiripdirler türkmen ile. Hatda men öz dos oglanym bar, obasyny aýtyp bermäýin. Men öýlenemde diýe, ohm diýe gelin alyp geldi diýe, ohm men daşary çykdym diýe, men aýak ýola gitjek diýip diýe-de. O aýal näme diýipdir, aý ahunly-da tezek etýän diýip soraýan ha. Şijire bir Ýani bir fehmli adamlar bar türkmen iliniň arasynda. Ahun diýdiň ýani bar ahim aňyr başy dogry adam. We şu düşüm geldi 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 ta ki şu fezai mecazi başlady. Geçen gadym ulamalar umumy suratynda olgu bolsalar da soňraky ahun mollalarymyz Gynansak-da, ýüzden togsansy ahlagy taýdan, reftary taýdan, goftary taýdan, amal taýdan jamaada olgu bolup bilmän durlar. Bar olgularymyz içinde. Ýöne köpüsi beýlälim bolansoň, türkmen ilişiň hemmesini bir agza salýar-da, Aý, ahullaň özi şeýle diýipdi barahym, ýaman bir gyzabat etmesi bar, şu gaty ýalňyş. Iki jähetden ýalňyş boldy. Bir-ä şi, Hemme ulamalar teleke däl. Gawsy bar. Gawdan-da gawsy bar. Eger sen ýaňy aýtdym hawa-da, köpimiz biziň egin-başymyza gelip beren adamlar, ahun mollaň ýüzden togsansy gawlyk galyksyz gyzyksyzlykda. Biziň aramyzda haram iýip beren kän, ders edip berip beren kän, aldap beren kän. Öz gyzy, gelni hijapda zatda ulgudäsi beter kän. Hom şu taýdan göde biz hem ynsan da şeýle däl, biz ynsan, biz perişde däl. Türkmen ili şol awwalan ahulla ahulla diýip, şu ahullaň hemmesi gawmyka diýipdirler da. Beýle däl musulman dogan. Bizleň hem içinde näme bar? Gawda bar, teleke de bar. Ondan soň bizde bar, nefs de bar, şeýtan da bar. Bizde şeýtan nefs bar ahym, Aldajak bolup başyna gaý. Aldaýan ýerde beterkä musulman dogan. Gomrah etýän ýerde nagyz ýerde beterkä musulman dogan. Otam şu taýdan ulamalaň hakynda şeýle bir gyzabat etmekde gaty bir teleke zat. Ahunlyň özi şeýle. Şon her bir senetde gowy teleke bar. Şu dükderleň içinde zir-mizi eteşikden goharyp beren ýokmy? Barmy ýa ýokmy? Bilansöz çörekhanalaryň içinde ýok-ýok zatlar garyp bişirip beren barmy ýa ýokmy? Kebabileriň içinde eşegiň etini millete berip beren barmy ýa ýokmy? Çykýadam arasynda. Juşkarlaryň içinde beýlesini beýläk edip barahym köne demire reňk urup satýan barmy ýa ýokmy? Täze demir diýip. Bimarstana barsaň, zir-mizir alýan barmy ýa ýokmy? Gawy dükderde bar, teleke dükderde bar. Şeýle dälmi? Gawy telaşkarda bar, gawy juşkarda bar, teleke juşkarda bar. Gawularda bar, telekelerde bar. Eýni surda musulman doganlarym, Şolaň hakynda dükderleň hemmesini bir aýaga oturyp gyzabat edilmeýşi ýalak, telaşkarlaň hemmesini bir aýaga salyp gyzabat edilmeýşi ýalak, ulamalaň da hakynda şeýle bir hyýanaty etmeli däl biz. Şu bir hyýanat şu. Aý ahunyň özi näme ger? Ahun näme pygambermi? Ahun bir nefsi ýokmy? Ahun bir şeýtanmy? Meger hemme ahunly telekemi? Hemme ahunly teleke däl. Ahullaň hem içinde elhamdülillah gawsy bar musulman dogan az däl ýöne. Ýöne hop näme sen görmäpdirsiň? Sen barmapdyrsyň. Sen milletiň aýdanyny ynanypdyrsyň, ýamanlanyny ynanypdyrsyň. Pikir edýärsiň hemmesi şöjrem ka diýersiň. Ondan soň da dykgat musulman dogan. Kuranda, hadisde Allah tebarek we taala pygamberimiz Ulamalaň gawsyny aýdypdyrlar, ulamalaň telekesini aýdypdyrlar. Ulamalaň gawlugyny aýdypdyrlar. El-ulema warasatul enbiýa. Ulamala pygamberleň janyşyny diýipdirler. Mundan göwnde makam barmy näme? Pygamberimiz aýtýar. Ulamalaň ukusy-da ybadat diýipdir. Haýsy ulamala? Hakkany ulamalaň gürrüňi. Çyn haky aýdyp, haky ýördüpden ulamalaň ukusy-da ybadat diýipdir diýýär. Başga bir hadisde gelýär, Pygamber Hudaýam diýýär, Meniň derejäm siziň iňki eteki sahaba diýýär. Pygamberiň derejesi nägadar göň bolmaly? Sahabalar bar, Siddik, Faruk, o etek-etek gaýtýar. Meň derejäm siziň iňki gişiňizden nägadar pygamber derejesi ulakan, eýnen şu suratynda ulamalaň derejesi şol mukdar diýýär, başdaky ummatdan ulakan diýipdir diýýär. Düşündirip bilmedim aýdýan gepimi. Pygamberiň derejesi nägadar ulakan? Iňki eteki sahabadan. Eý şu ulamanyň derejesi şygada ulakan diýipdir ki meniň derejäm iňki eteki sahabadan ulakan bolşaýardyk diýipdir. Şije pygamber Hudaý ulamalara bar ahim näme etipdir bilýäň? Dereje beripdir ýani. Kuranda gelýär yerfa'illahüllezine amanu minkum wellezine utul ilme derejat. Ähli ilmi Hudaý Teala derejelerini galdyranlygyny, magam menzilet berildigini şu aýatda aýdypdyr musulman dogan. Gawluklar hakkani ulamalara Kuranda hadisde gelgili. Emma o tarapyny aýdylman goýmapdyr. Teleke ulamalaryň-da hakynda Kuranda ine näme aýdyp bereýin. 159-njy aýatda ol ulamalary haky bilip basyryp aýtmany beýlesini beýläk edip bererler Allah Taala lanat aýdypdyr. Lanat Allah Taala lanaty ynsy jynyň lanaty şo ulamalara bolsun diýipdir. Kimiň hakynda? Şo ulamalary teleke ulamalar bar. Şo teleke ulamalara Hudaý Taala lanat diýipdir. Hem öz lanaty, hem ynsyjynyň lanaty diýipdir. Ýa Sure Arafda 176-njy aýatynda bir alymyň mysalyny getirýär ki, ylmyna amal etmeýän, şerigaty dep edäp, nefsiň ugruna giden adama Allah Taala näme diýýär? Femeteluhu kemeselil kelb. Itiň mysaly diýipdir. Ite meňzedipdir Hudaý Taala ylmyna amal etmedik alym ulamalary. Ýa Sure Jumada 5-nji aýatynda galyban Ha, Allah tebarek we taala ylmyna amal etmedik ulamalara kemeselil himar. Eşege mysal beripdir. Ýani eşek bu eşek. Ýüki bar, eşek ýükünden näme habar bar? Sen kitabynda her näçe ylym bolsun, eşek öz ýükünden habary ýok-da. Şu dogry Hudaý taala eşege meňzetdir. Ondan şu taýda maçak bolýan malahym, ýani biz ulamalarda-da gaw-da bar, tereke-de bar musulman dogan. Onsoň şu taýdan şu hyýanaty, şu jynaýaty, şu gyzawaty zalymanany ulamalaň hakynda musulman doganlarym etmäň. Ahunlaň özi şeýle ahun, ahunlaň özi näme? Meger ahunyň hemmesi gawmy? Sen Kurandan habaryň ýokda. Hudaý Teala ahun diýip duran jematyňa şeý diýipdir. Gawsyny aýdypdyr, terekeni aýdypdyr. Biz hem şu günki şeýle bolmaly. Gawsyna gaw diýmeli, terekeni tereke diýmeli. Pygamberiň selle täji bar başynda, sakgaly bar. Zahyry ehtiramyny saklaň hemmesini başardyňyza görä. Emma olar ikibara hem wagyň ylmyna amal edip gezipler. Şolary biz muktada bilmeli. Şolary başlyk bilmeli. Şolaryň ugruna gitmeli. Şolaryň kemine gulak asylmaly. Şolary göz astyna almaly musulman dogan. Kuranda birçe lebs bar. Bu adamda näme? Guşa Android geldi ara. Birçe lebs men size bereýin, siz serç ediň. Ulamalaryň hakynda Hudaý Taala Kuranda näme diýipdir? Wa hum ya'lemun diýen lafzy siz serç ediň. Wa hum ya'lemun. 7-8 däne word getirer saňa. Allah Taala şu şoly bilýärli diýe. We şoly bilýärli diýip kimiň hakynda aýtdy Hudaý Taala? Ulamalaryň hakynda aýtdyr. Näme diýipdir o-da? 75-nji aýatda. Sure Bakarada Allah Teala näme diýýär? Summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu we hum ya'lemun diýýär. Bilip durup diýýär, Allanyň kitabyny diýýär, düşünenlerini soram tährif etýärler diýýär. Halaly haram etýän ulamalar bar diýipdir Hudaý Teala. Dogryny egri etýän ulamalar bar diýipdir Hudaý Teala. 75-nji aýat Sure Bakara barda oky. Summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu we hum ya'lemun. Bilip durup Düşünenden soňram tährif etýärdi diýip. 146-njy aýat Sure Bakarany ok, barda oky. Wa inne fariqan minhum la yaktumunal hak we hum ya'lemun. Bilip durup, bile-bile haky basyrýarlar diýýär. Kim aýdypdyr şuny Hudaý Taala? Ulamalar aýdypdyr musulman dogan. Ýa 78-nji aýat Sure Al Imrany barda oky. Ve yekulune alallahil kezibe ve hum ya'lemun. Bilip durup Hudaýa ýalan baglaýarlar diýýär. Allaň aýtmadyk zadyny, diýmedik zadyny Hudaý şeý diýipdir, pygamber şeý diýipdir diýip diýýär, Hudaýa ýalan baglaýarlar diýýär. Kim şolar? Ulamalar şolar. 78-nji aýat ýene Sure Al Imranda. Ve inne minhum lefariqan yelwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu minel kitab ve ma huve minel kitab. Dillerini çolap, dillerini bir kere aýlap, bir form kepleýärler diýýär, araby zat goşuşdyryp bir zat edip, şu kitaba meňzeş edip, tarafyk etýär, Kuran okaýarmyka diýýär. Tarafyk etýär, Towratdan aýdýarmyka diýýär. Ondan soňam we ýekuluna huwa min indillah. Şu Allaň aýdan diýip aýtýarlar diýýär. Kitapda gelipdir. Şerigatda gelipdir. Allah Taala näme diýýär? Wa ma huwa min indillah. Allah'yň kitabynda gelen zady ýok diýýär. Ýalandan aýtýarlar diýýär, bilýäňmi? Sözüm gysgasy musulman doganlarym, el-ele bereýliň. Gaw teleke her bir jemaatda bar. Ahun mollada-da bar. Ahun molla diýip Men enkarym ýok, ýaňda başda aýtdym ama biz jemaat türkmen särä şu wagt ýüzden togsanysy olgude. Hijap taýdanda, sakgal taýdanda, toýuny göreňde, ýasyny göreňde, edebini göreňde, ehtiramyny göreňde, mamlasyny göreňde, söze durşuny göreňde, salam berşini göreňde ýüzde togsanysy olgude musulman dogan. Emma elhamdülillah ähli hak bar. Pes päller bar. Başardygyna dogry boljak bolup birileri bar az däl. Şolary tapyp, şolara görä bolmaklyk gerek ýaly. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.